Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdaşýar. Şugun hormatly prezident Fada Gurbanoğlu Berdimuhammedow Owganystany Assam Respublikasynyň Türkmenistana täze belenen adatdan daşary we dowlat ýarlygyçy Han Wali Khan Başar maýyny kabul etdi. Olu dowlat başçylygynda ananç hatyny ogşurdy. İlçi wagtap kabul edeni üçin tüýsürekden hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize ananç hatyny ogşurdy. Hemde döwlet başçylygymyzy Türkmenistanyň baqy bir taraplygynyň şanly 25 ýyly bilen gutlady we Owganystanyň prezidentiniň mehirli salamny hemde doganlyk türkmen halkyna awadançyk we arwaçlyk baradaky arzuwlaryny getirdi. Bellenşýäli goňşy ýurtda Türkmenistan bilen diýip bolan dostluk gatnaşyklary ulusarpa goýulýar. Hemde milli liderimden durmuşa geçirgen tewitde paragatçylygy, howpsuzlygy we durnuklygy üpçün etmegiň möhüm şerti bolan dörejilikli daşar siýasatyny dogry gollaýarlar. Hormatly prezidentime de mehirli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Owgan kardeşine salamny beýan etdi. Hemde diplomati jogapkärlik wezipe bellenmegi bilen gutlady we döwletary hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde puturandyrmak işinde üstünlikleri arzu etdi. Döwlet başçylygymyzy öňden gelýän hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryna dayanýan hemde öýdara düşünmek we birek-birege anançmak görelgilerine esaslanýan türkmen Owgan gatnaşyklarynyň üstünlikli üstirlýänligini we täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýanlygyny kanagatlanma bilen belledi. Duşuň başyna iki taraplyň gatnaşyklaryň ileri türlýän uğurlary boýunça pikir alşyldy. Şunda ýokary derejede gazanylan alaşyklaryň hemde birlikdäki möhüm düzümleýin taslamalaryň amala aşyrylmagyna aýratyn ünserildi. İki döwletiň arasynda netijeli gatnaşyklar töwda ykdysady, ýalňyç energetika, ulug aragatnaşyk we medeni insanperwer ulgamlaryna işe gösterilýär. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň we Owganystanyň çek babatda amatly ýerleşmeginiň täze ulug üssaşy geçelgelerini döretmek boýunça tewit taslamalaryny amala aşyrmak üçin ägir türlü ähmiýetiniň bardygy bellenildi. İki ýurduň gatnaşmagyna durmuşa geçirilýän Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçersiniň Türkmenistan, Owganystan, Pakistan ugru boýunça ýokary voltly elektrik geçerji ulgamyň we optik süýümli ara gatnaşygyň Akina Antkoy demir ýolunyň çekilmegi ýaly iri taslamalar munyň aýdyň suwutnamasydyr. Şunun bilen baglykda Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçersiniň gurulşygynyň ähmiýeti bellenildi. Bir gaz geçerçisi tewitde dostlugyň we netijeli hyzmatdaşlygyň öz bolşly köpürsine öwrülmeliler. Türkmenistan bilen Owganystan Respublikasynyň arasynda çekilýän optik süýümli aragatnaşyk ulgamynyň täze bölegi ulanmaga bermäge taýýar edildi. Ýurdumyzyň hünärmenleriniň Amamnazar Akina we Tergetabat turgunda uğurlar boýunça çeken bir ulgamy Owganystanyň aragatnaşyk ulgamyny Hırat Akina uğruna birleşdirmäge kömek eder. Şeýle hem Türkmenistan bilen Owganystan Respublikasynyň arasynda täze elektrik geçerjileri hemde optik süýümli aragatnaşyk ulgamyny çekmek baradaky taslamalaryň wajipligi bellenildi. Şol taslamalaram tewit hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek üçin amatly mümkinçilikler derediýär. Duşuň başyna hormatly prezidentimiziň multimodal ulug üssaşy geçergelerini döretmek baradaky oňyň başlangyçlarynyň Owganystanyň durmuş ykdysadydan dikeldilmegine hemde tewitiň we dünýäniň hojulyk gatnaşyklary ulgamyna iýigderli goşulmagyna gönükdirlenigi bellenildi. Bir geňerimli taslamalaryň amala aşyrylmagy, şol sanyna Akina Antkoy demir ýolunyň gurulşygy tutuş Ewraziýa geňişliginde ulug gatnawlarynyň ösdirilmegi üçin ägir türlü mümkinçilikler açýar. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň, Owganystanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň we Türkiýanyň arasynda gol çekilen alaşygyň çäklerine döredilen lapis lazuli ulug üssaşy geçergeleriniň uly orny bellenildi. Bir geçerge Merkezi we Günorta Aziýanyň ýurtlarynyň hemde Ýewropa döwletleriniň arasyndaky garit dolanşygynyň möçürlerini artdyrmaga kömek eder we tewitara töwda ykdysady gatnaşyklarynyň ösdirilmegine täze itergi berer. Diplomat döwlet başçylygymyza Türkmenistan tarapyndan Owganystanyň paragatçylykly ýol bilen dikeldilmeginde uly gollawyň berilýän üçin tüýsürekden hoşarlyk bildirdi. Ma'lum bolýarly, şu geçen ýyllaryň dowamyna ýurdumyz Owganystan Respublikasyna elektrik energiýasini ýeňillikli şertlerde berýär. Insanperwerlik ýüklerini iýigderli iýerýär. Owganystanyň çäginde durmuş maksatly disgalary gurýar. Owgan ýaşlaryna Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine okumak üçin mümkinçilikler berilýär. Dowlat ýaly wekil hormatly prezidentimizi netijeli döwletara gatnaşyklaryny mundan meýlekde hemme tarapdan pogturandyrmak üçin öz tarapyndan ähli tagallalary etjekdigini ananlardy.
Duşun ahyrynda hormat prezidentimiz we diplomat iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň asyrlaryň dowamyna kemale gelen miýdemez dostluk, dogonluk we hoşniyetli goňşuluk täplerine daýanyp, mundan meýlekde üstünlükli ösdüriljekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň ilçi habarçamyda şeýle görünmerdi. Today I had a very productive meeting with Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen üren netijeli duşuşmady boldy. Wagt tapyp mehirli kabul edeni üçin hormatly prezidenti tüý sürekden hoşallyk bildirýän. Men Owganistan Sam Respublikasynyň Türkmenistanyna täze belirlenen ilçi hökümini, Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine ananç hatyny gowşurdym. Hemde Owganistanyň prezidentiniň salamyny getirdim. Duşuň başynda iki taraplaryň gatnaşyklarymyza degişli we sebit ähmiýetli bir näçe meseleler, şolsana Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirisiniň, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan optik hüzümli ara gatnaşyk we elektrik geçirisiniň gurulşygy, ulug logistika ulgamy babatda lapis lazuli taslamasy, dürli ugurlarda demir ýollaryň gurulşygy boýunça pikir alşdyk. Mundan başga da ýurtlarymyzyň öýdary gatnaşyklaryna we bir näçe beýleki hyzmatdaşlygymyza degişli wajyp meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Hususan Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentiniň ýygydyryl tagallasy bilen Türkmen tarapynyň häzirçenni alyp baran we dowam edýän insanperwer kömekleriniň Türkmenistanyň ýeňillikli bahalar boýunça Owganistana iberlen elektrik energiýasynyň uly ähmiýeti barada aýratyn belläp geçdim. Hemde munyň üçin hormatly prezidente köp sag bolsun aýtdym. Şeýlekem bir iki taraplaryň we köp taraplaryň esasda öýdary gatnaşyklarymyzy hasy giňiltmäge degişli meseleler boýunça pikir alşdyk. Men ilçi hökümine Aşgabatda iş alyp barmak bilen Owganistanyň hemde Türkmenistanyň arasynda ýola goýulan dost dogonluk gatnaşyklaryny, şolsana dürli ugurlarda alınıp barlayan iki taraplaryň hyzmatdaşlygymyzy mundan meýlekde ösdürmek hemde pogturandyrmak ugruna ähli güýç gaýratymy, başarlyklarymy peýdalanar. Sag bolun. Indi bolsa hormatly prezidentiň adyna gelen hatlan tanşa diýäs, onda şeýle edilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow Tidiň aly hedratyňyz Owganistan we Türkmenistanyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary puturlanmak hem giňeltmek maksady bilen meni anamma munasip bolan Jenap Khan Wali Khan Başar Maryany Owganistan Aslam Respublikasynyň Türkmenistanyň adatyndaşary we dowlat ýaly elçisi wezipetine beledim. Onun belent şahsy häsiýetleri iki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny mundan beýlekde puturlandyrmak üçin öz wezipetini munasip ýerine ýetirjekdigini hemde siziň maqullamaňyza munasip boljakdygyna anamly bolmaga mümkinçilik berýär. Siziň aly hedratyňyzdan ony hoşniyetli kabul etmeňizi hemde meniň adymdan aýtjak sözleriniň ählisini, aýratynam iki halkyň umumlygyna esasanýan dostluk gatnaşyklaryny puturlandyrmak barada aýtjak sözlerini ananmaňyzy haýyş edýän Muhammed Ashraf Ghani, Owganistan Aslam Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezident 14-nji dekabrda sanly wiza aratnaşyk arkaly iş masadan geçirdi. Hemem şuňyň esasy wezipelerini kesýetledi. Ýurdumyň welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlar hormatly prezident öňde goýan şol möhüm wezipelerini ýerine ýetirmegiň meselelerine başlandy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty dönüşdirmek maksatnamasyny hem halk maslahatynyň mejlisiniň kararlaryny ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirilýän işleň depkini güýçlendirmek, halk huzurlygynyň urgumlaryny Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýasyny ýokary netijelere bermek, geljek ýyl üçin wezipeler kesgitlemek boýunça alınıp barlayan giň urumly çäreler dogrusynda maslahatlarda giň şeýin gurulmadyly. İş masalynyň dowamyny hormatly prezident we owy huzurlyk ulgamynda alınıp barlayan giň urumly işler dogrusynda durup geçmek bilen şurgumda öňdürýän möhüm wezipeler kesgitdi. Hormatly prezident bilen tapşyryklarynyň hemem görkezmeleriniň durmuşa geçirilmegi üçin ähli çäreleň görülmeli barasynda ahal Balkan, Daşowy, Lewap hemem Mary welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda çykyp gepýän adamlar giň şeýin durup geçdiler. O wetna toplumyny häzirki döwür üçin esasy wezipeler hökmüni ekrançylyk ýerlerine, aýratçylyk şäherleri ýokary hil derejesine geçirmek, owy huzurlyk çeýnikalaryny hemem guralaryny ýa-da kişini ykjam taýýarlamak, suwdy ethalaryny şeýle-de akabalarny arasalamak, täze ýylyň ekşi mögsümini ykjam taýýarlyk görmek ýaly şu döwrüň möhüm wezipelerini aýratyn ünsürli. Muňa geljek ýyl üçin has belent sepetleri maksat edip goýmagy, owy milli maksatnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmäge mümkinçilik berer.
O tana toplumuna durmuşa geçirilen ähli işlerde agresiyanik düdügünleň berjaý edilmeligine, şunda alymyň soňky gazananlaryny hem milli tejribeleri peýdalanmagyň ähmiýetine aýratyn üns çekildi. Geljek ýylyň hatyry üçin güýzlük boday edilýän ýa-da işleriniň barşy barada durup geçmek bilen çykyp geplen adamlar şunda agresiyanik düdügünleň dolu ýerine ýetilmeginiň möhümdigine üns çekdiler. Maslahatlarda milli liderimiň ulary beren taşyrklarynyň ýerine ýetirilşi, detgalarda guruluşy işleriniň alyp barşy, ýaşaýyş durmuş düzümlerini işleň gurulşy, maýa oýum taslamalarynyň ýerine ýetirilşi, ilatyň iş bilen üçünçiligine üns bermek, jemaat hojulugy urgumlarynyň kärhanalarynyň işini ýokary derejede guramak, şeýlelikde ýylyň ahyryna çenli durmuşa geçirilmeli işleri güdewçilikde saklamak, ýurdumyň eksport mümkinçiligini artyrmak boýunça öňde durýan wedipeler barada giň işlerini gurrun edildi. Çıkıp gepleyen adamlar aýratynam dürlü maksatly detgalan guruluşyklaryny şartlandyrmakda durmuşa geçirilmeli möhüm çäreleň ünsen düşürülmeliligini belediler. Hemem berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe täze üstünliklere tarap anamlyk etmegiň zerurdygyny nykdylar. Welaýatyň fenaat düzümlerini ösdürmek, durmuş ykdysady meseleler boýunça öňdürýän wedipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokurlandyrmak, owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek, ähli ulgamlarda sanly ykdysady geçmegi şartlandyrmak, täze guruluşlarda işleri taýyk guramak, şeýlelikde täze ýyl bayramyna ýokary derejede munasyp taýýarlyk görmek, ony täsirli dawralara öwürmek boýunça wedipeleri giň işlerini ara alyp maslahatlaşyldy. Häzirki taryhy döwürde owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýokary derejede üçin edilişi boýunça wedipeler berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüniň hemişe üns berilmeli wedipelerdir. Şoň üçin hem bu wagtdaky işleri ýokary derejede gurulmalydyr. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp gepleýän adamlar Mehriban arkadamyň şanly garaşdyrmyň 30 ýyllyk bayramy munasyp garşylamak boýunça öňde goýan wedipeleriniň üstünlikli ýerine ýetilmeginiň möhümdigi hem bu wagtdaky işlerini ýürüýte gödewçilikde saklanylmalygy hakynda anyk gurrunlar etdiler. Hem döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezident da hoşallyk sözlerini aýtdylar. Günü viza aragatnaşyk ulga markady Türkmenistan ýa-ni Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary syýasy idaralarynyň arasynda 3 günlük syýasy geňeşmeler başlandy. Oňy gün tertibine iki tarapyň hyzmatdaşlygyň esasy uğurlary, sowda ykdysady gatnaşyklary, ansan-perwer hyzmatdaşlygy hem beýleki uğurlar girdirildi. Mejlise gatnaşyjylary soňky ýyllarda Türkmenistan ýa-ni Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky gatnaşyklary ýokary baha berdiler. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň möhüm sowda ykdysady hem daşary syýasy hyzmatdaşlarynyň biri bolup, bu ýurtlaryny sewit howpsuzlygyny, möhüm howplara hemde göhümlere garşy görüşmek meselelerini hem ençeme beýleki uğurlar boýunça hyzmatdaşlyk alyp barilýar. Syýasy geňeşmeleň ilkinji gününe howpsuzlyk uğuru boýunça hyzmatdaşlyk ara alyp maslahatlaşyldy. Taraplar özara hereketlerini netijelerine garadylar. Hem geljek üçin hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlaryny kesýetdiler. Türkmenistanyň öze beýtaraplyk derejesine esasanyp howpsuzlygyň bütünlük ýolgyny eýerýändigini taýdy. Türkmenistan Merkezi Aziýada we hadar sewtinde howpsuzlygy üçin etmek boýunça başlanyşlary ilki bilen Birleşen Milletler Guramasynyň çäklaryny öňe sürdi. Owganystanda parahatçylygy gurmak meselelerini aýratyn üns berildi. Owganistan hökümetiniň we degişli taraplaryň arasynda parahatçylyk ýapaşyklaryny ýoly goýmak üçin ýurduň özüniň syýasy geňişligini üçin etmek baradaky Türkmenistan prezidentiniň başlangyjyny taýdy. Duşuň barşyna taraplaryň iki ýurduň ýürütülüşdiren idaralarynyň arasynda özara hereketleri berkitmek ýaly ýollar arkaly howpsuzlygy üçin etmek üçin hyzmatdaşlygy mundan belekde potolanylmagy bolan agrarlyklary beýan edildi. Ähli ýeňişlemeden sakatyna duran hormatly prezident bilen pehem paýhata ansan-perwerligi, tutuş adamdadyň bagtýarlygyna ýurlany içeri hem daşary syýasat netijesinde awry mertebesi barha arşa galýan, şan şöhrady besenýän, garaşsyz hemişelik bir tarap diýarmyzy ýene-de sanlyca günden täze 2021-nji halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylyna buýsonç bilen gadam basar. Şu gün 2020-nji Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyny ajaýyp zähmet ýeňişleri, ýer ýüzüne ýaň salan belen tutumlar bilen jemleýän, baky berkarar watanymyzyň ähli günjegini uly şatlyk şowhun bilen täze ýyl arşatynyň ışygynyň ýakylyş dawralary geçirilip, täze ýyl bayramçylygyna badalygy berildi. Şuňlar uludan kiçe ähli adamlaryň sevgili bayramçylygy bolan
Täze ýyly münasip garşylamak joşkuny bilen asly işleri bitirýän halkymyz özüniň iň gowy umyt arzuwlaryny täze ýyl bilen baglanşdyrýar. Şadlykly bayramçylygyň esas gahrmanlary bolan Ayadwa we Garpamyk alys ýoly söküp paýtatmynyň gödel kunjoklarynyň birine gunalan ýurdumyzyň baş arçatynyň ışıklaryny ýakmak dawarlaryny atlaşdy. Täze ýyl bayramçylygyna taýýar görülýän günlerde ýurdumyzyň äkli kunjogynyň ak gary bölünmegi Türkmen toprağının bereketinin hasam artşakdygyny äşkar edýän görnüşleri uruly. Paýtatymyzda goralýan ähmiýetli çäre wagtynda barmak üçin garly dağlardan aşyp gelýän Ayerbaby howrulup gelişini özüniň ykjam telefonuny galdyranlygyny Garpamyga habar berdi. Çünki olar paýtatymyza gelip aşyrdyada bilen habarlaşmadylar. Garpamyk ýurdumyzda emele gelen täze ugur elektron senatynyň öňümçiligi bilen meşgullanýan Aydın geceler hocalyk jemgyýetiniň öndüren telefonundan almagy maslahat berýär. Olar Türkeş milli liderimiň tagalaty bilen ýoly goýulan önümçilik bilen tanışýarlar. O ýurdumyzda öndürilen ykjam telefonundan edinip aşyrdyada bilen habarlaşýarlar. Aşyrdyada bular bilen duşup hormatly mehmanlary paýtatymyň gödel kunjoklaryny şäher östirmeniň 16-njy tapyryna gurulan binalary görkezýär. Olar ýolugry ýurdumyň dokma senat ministrligine degişli dükana sowurýarlar. Bu ýerde Türkmenistany öňdürilen nişan bilen işerki we daşarky bagdalary uradylýan ekologiýa taýdan arasy we adam şun ýakynda libatlaryň köp görnüşleri ködürilýär. Munyň özi ýerli çyýmalardan taýýarlanan önümler bolup, olar daşarky bagdalarda ul istegden peýdalanýan haritlara urulýar. Dükanyň işgäri Ayadwabydyr Garpamygy bayramçylyk libatlaryny sowgat edýär. Soňky ýyllarda dünýäniň iň owadan we ýaşaýyş üçin amatly şertler üçin edýän şäkerleriň kataryny öz ornuny tutulundyrýan ak mermeli Aşgabatyň binaýarlyk keşfi hatam gödülüşdi. Nurana ýollar, döwrüwap teýilgäkler, ak mermeli binalar toplum bilen bir bituw sağlaşy emeli getirip, ýurdumyzyň baş şäkeriniň okguly ösýändigini aşkar edýär. Şeride şäkerin araslaşylyk, abadanlaşdyryş we ekologiýa derejesi, paýtatymyň durly kunjogyny ýerleşdirilen ýol ulug didimine değişdi desgalar, olaryň bayramçylyk bedeg aýratynlyklary Ayadwa bilen Garpamyň ruhuny götürýär. Olar taryh üçin juda gysga döwrüň içinde tanalmaz derejede özgören merjen şäker, Aşgabatyň gözelligini synlap barşlaryna, şäkerin kädir taman işgürlük merkeziniň kemale gelýän ýerine ýetinliklerini duýman allar. Olar Arçavil şa ýolundan öwürmedip, ýurdumyzyň baş arçatynyň ýerleşýän ýeri bolan Elem Medendiň jaş merkeziniň öňündäki meýdança geldiler. Bu ýerde Ayadwa bilen Garpamyk täze bayramçylygynyň başlanýanyň alamatlaryny şäre, baş arçanyň ışıklaryny ýakylaş dawratyna atlaşdylar. Elem osul uwuşguny şuralar şahar tarapy nur çay, Türkmenistanyň arkada prezidentiniň ýolbaşçylygyny, ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyldygynyň dawarlanyrjak bayramçylyk çäherlerini beslenjek ýylyň ýakynlap gelýändigini has aýdynlyk bilen äşkar etdi. Täze bayramynyň öňü syratyny Ayadwaban hemem Garpamygyň däwe urulan ýürüşi ahir ulaýatyna da öz bolşy täsinlige eýe boldy. Olary täze Bagabat şifahanasyna baryp gördüler. Hemem oňy daş töwereginiň gözelligine synetdiler. Şeýle gözellikler synlan Ayadwabadyr Garpamyk soňra Göktepe tarabynyň adygan şäherçesine tarap ýola düşdiler. Ayadwaba hemem Garpamyk agatly Bedemen paýtugyna Göktepe tarabynyň adygan şäherçesine aýak basdylar. Olaň ýedilen bolsa Bedemen awtobusda täze ile bagşlanan bayramçylyk dawratyna gatnaşmagy gelen çağlar ulaýatyň baş arçatynyň ýerleşýän ýeri bolan bu şäherçäniň Mäli Qulyberdi Muhamedwadynaky medeniýet koşunyň öňündäki uwadan arçaly meýdança geldiler. Bu ýerde täze ile mehmany bolan Ayadwabaň jadyr taýagynyň hereketi bilen bayramçylyk arçatynyň ışıgynyň ýakylmagy bagtyar çağlaryň ýaşaجy kalplaryny joşdurdy. Gunwatar Tewtüň vilayet merkezi Balkanawa şäherine bir kemsiz bedelene täze ile arçatynda bayramçylyk ışıklarynyň dawraly ýagdaýda uly buýsonç şatlyk şowhun bilen ýakylmagy uly ruhy bilen besendi. Vilayet merkezi Balkanawa şäherindäki vilayet kitapxanasynyň öňünde oturdulan Balkan vilayatynyň täze ile baş arçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dawrasy hasam uly şatlyk şowhuny ýetilmez joşuny aýratyn ähmiýete eýe boldy. Täze ýyly toýly watyna besenen körpeleri Sewit merkezi Balkanawadyň ajaýyp köçeleri bilen paýtugyna geleni Ayadwaby bilen Garpamygy ýokary ruhlanetlik bilen garşadylar. Olary dawragatnaşyjylary tüý sürükden çykýan hoşniýetli arzuwlar bilen mübareklep täze ýyl arçatynyň ýanyna alyp geldiler. Bu ajaýyp günjoga jemlenýän şadýan gülkleri, şowhunly el çarpışmalary alyslara ýaňsarly. Ayadwabydyr Garpamyk ulaýatyň baş täze ýyl arçatynyň ışıklaryny buýsonç ýakdylar. Dürlü öwüşünlerde şuwrat açýan ajaýyp ışıklary täze ýyl arçatynyň bedegine bedeg goşdy. Şu ýerde de döwrüwap aýdym sazlar ýokary ruhlanetlik bilen ýaňlandy.
Daşowut vilayatyna da bayramçylyk dawralaryna badalga berildi. Aýaz baba hemem garpamak türkmen halkynyň taryhynyň belli bir döwürlerine şaýatlygy diýen gadymy könürgünje geller. Şahatlykly portretlerden ruhunyň Aýaz baba bilen garpamak vilayatynyň merkezi bolan Daşowut şäherine gelip ýetdiler. Şäheriň ençime gözel binalarynyň ajaýyp öwüşgünde syneden Aýaz baba bilen garpamak körpeler bilen birlikde ýürüýte ulularda Şabadyň boyundaky şäheriň gözel binalaryny synlap gedelenjetdiler. Bu portretlaryň ählisi körpeleri täze ýyl şatlygyny paýlady. Soňra Aýaz babadyr garpamak Daşowut şäherindäki ruhyýet köşüniň öňünde urulan çar tarapy gözellik paýlaýan vilayatyň täze ýyl başarçatynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde olary uly şatlyk şowkuny bilen garşy alyndy. Aýaz babadyr garpamak soňra vilayatyň täze ýyl başarçatynyň ışıklaryny ýakdylar. Joşguny eýtilmeýän portretleri başarçanyň töweregindäki ýerine ýetirileni ajaýyp aýdym taýlar, tanyslar bilen utgaşyp gitdi. Lewap vilayatyna da Aýaz baba hemem garpamak täze ýyl arçatynyň ışygynyň ýakylyş dawralaryna gatnaşmagy, ýurdumyzyň iň belent gerşi, üstü garly köýtün naglarynyň aýry baba belentliginden daha gözelliklerini synlap, vilayatyň bagtyar dünýäsine aralaşdylar. Täze ýylyň ardyly mehmanlary soňra gadymy Amur galatyna synetdiler. Gedelenişlerden soňra ardyly mehmanlar Döwrewap binada ýerleşýän vilayat kitapxanasyna geldiler. Soňra täze ýylyň ardyly mehmanlary Aýaz babadyr garpamak şadyan çağlar bilen birlikde hormatly prezidentiň başda durmagyna ýetilen belent sepkitleň bagtyar türkmen halkymyzyň nuru dünýäsiniň ajaýyp keşfini şöhretlenýän, töwereğini nurlanýan täze ýyl arçatynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde dawara gatnaşýan şadyan çağlaryň şatlyk şowkunda goşulan Aýaz baba bayramçylyk gatnaşyjylary täze ýyl bilen gutlap uly dawara bilen täze ýyl arçatynyň ışygyny ýakdy. Hemem şonuň bilen ülkemizde döwletli döwran bolup gelýän täze 2021-nji ýyla başlanan bayramçylyk çärelerine dawaraly ýagdaýda badalga berildi. 2021-nji ýylyň täze ýyl arçatynyň ışygynyň ýakylyş dawarasy uly ruhy bilen besendi. Täze ýyl arçatyny ýakmak dawarasy Mar vilayatyna da hem bilen kalbyny şatlyk duýgulary gaplap gelen Aýaz babadyr garpamagyň vilayatyň şäherindäki taryhy ýadygarlyklary Döwrewap binalary hemem önümçilik kärhanalaryna täsirli gedelenişlerle başlandy. Hormatly prezidentiň taýlaty bilen gadymy Merov döwlet taryhy medeni gorahanatynyň şäherinde ýerleşen amaratlary täzeden dikeltmekde alınıp barlayan işler Aýaz baba bilen garpamakda şöhratly taryhymyza bolan buýsunç duýgusyny döretdi. Ýollarynda dowam eden Aýaz babadyr garpamak soňra milli ykdysadyň dürli ulgamlaryna gadanylan üstünlikler bilen tanışdylar. Şäheriň binagarlyk keşfine gör goşýan beý ýaşaýyş şaýdary Aýaz babadyr garpamakda bagtyar döwürmediň belent ösüşlerini bolan buýsunç duýgularyny döretdi. Soňra täze ýylyň ardyly mehmanlary ak paýtuny minip Mar şäheriniň täze ýyl arçatynyň ışyklaryny ýakmak üçin baş arça tarap ýol açdylar. Çağlaryň şatlygyna goşulan Aýaz baba bu ýerde özüniň jadyly taýagy bilen baş arçanyň ışyklaryny ýakyp berdi. Şeýle şatlykly portretlary bagtyar çağlaryň täze ýyly hemem mehriban arkadamyzyň ýurdumyzyň bagtyar neteleri bardy edýän aradalaryny joşguny wagt edýän aýdym saada çykyşlaryny utgaşdy. Başarçanyň köpe uşgunly ışıklary şar ýana ýalkym saçyp şäher akşamlarynyň görkany keşfine has hem gözellik çaýdy. Milli ykdysadyýetimize geljegine has uly umyt baglanýan hemem eksporty uğradynýan pudoklaryň biri bolan dokma pudogy gahrman arkadamyzyň taýtyl taýlary bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ösüşiň täze belentliklerini götürilýär. Lewap vilayatyna da hormatly prezidentiň ak pataty bilen açylyp ulanylmagy berilen. Häzirki döwürde ýokary hili önümleri bilen watanymyzyň kuwatlygyny artyrmakda münasip goşandyny goşup gelýän kärhanalaryň biri Türkmenabadyň paýty egirje kärhanasydyr. Bu Döwrewap diýsgady iş alyp barmaklyk önümçiligiň depgini üçin etmeklik şeýlekim ekologiýa howpsuzlygyny berje etmeň ähli şertleri doly göz tutulanır. Diýärimize urulýan ähli önümçiliklerde bolşýaly, iň täze tehnologiýalar we innovasiýalar hasaba alynıp gurulan bu Döwrewap önümçilikde önümçiligiň ähli tapgyrlary dogrulygyna ýokary innowasion tehnologiýalaryň, ýagny awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň üstü bilen amal aşyrylýar. Kärhanaň agdy bir işçi hünärmenleri kämil enjamlary erketmegiň baý tejribesini topladylar. Bu ýerde önümçilik 3 tapgyrda alınıp barylyp işçi hünärmenleriň 586 zähmet çekýär. Kärhanada ıhlatly zähmet bilen usatlygyň utgaşmagy netijesinde zähmet joşguny belen sepkitlere galkynýar. Enjamlaryň saatlaşykly işlemegini gazanyp gelýän dokmaçylar döwrümizden belen tutumlaryna laýyklykda her bir güni ajaýyp zähmet üstünliklerini beslemekligi öz öňlerine esasy maksat edip goýýarlar. Önüme öndürmekde esatan ilkinci nowatda buýruçylaryň islegleri nazara alynıp, bu ýerde nak ýöplükliň 17-lik, 20-lik, 27-lik ýaly belgili görnüşleri öndürilýär.
Kerhanada Türkmenistan bir taraplan mekani ýylynyň geçen 11 aýynyň içinde de 8130 tonadan gowrak nak ýüplügi taýýarlanyldy. Önümçilikde ýokary dähmet tepkini bilen bir hatarda önümiň ýokary hili bolmagyny gazanmaklyga da üns berilýär. Bu abata ýürüte barlyk synak enjamlary bilen üçin edilen barlakhana bölümi kerek edýär. Onu önürlen önümiň hiline önümçiligiň ähli tapgyrlaryna doly gödöwçilik edilýär. Netijede şeýle ihlas we uly alada bilen önürlen ýokary hili nak ýüplüklere diňe bir içerki bazarda däl, daşarky bazarlarda da urutsy bildirilýär. Geçen 11 aýyň içinde de taýýar edilen önümleň 8111 tonadan gowragy içerki we daşarky sarp edijilere uğradyldy. Kerhanaň agda bir dokmaçylary döredilip berilen ajaýyp iş şertleri, dokma lugamynyň ösürilmegi uruny edýän aladalary üçin gahrman arkadagymyza alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly prezident we Türkmenistanyň ministrlik kabinetiniň bejeýlerini şuňur many mazmuny ýollanan maksatnamalaryň çykyşlaryny telekeçiligiň milli ykdysadyýetimiň esasy puduklarynyň birini öwrlenýäni, oň ýurdumyzyň ykdysady ösüşini, uly goşant goşýanyny, şoň üçin hem ýurdumyzda mundan welekde kiçik we orta telekeçiligi ösdürmäge giň gollaw beriljekdigine nytap gelýär. Döwlet başlamagyň telekeçiligi giň garym bermek, ony döwrabap ösdürmek barada. Geljegi nazarlayan il yurt bähwetli kararlary Ahar vilayatynyň telekeçileriniň geljekde dürüjlükli hem has netijeli işlemek baradaky höwüslerini täze badalygar berýär. Şeýle kärhanalaryň biri Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mono hususy kärhanasydyr. Enu şäheriniň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mono hususy kärhanasy soňky ýyllarda önürgen önümleriniň ýokary hilligi bilen ilat arasyna giňden tanadýar. 2 hektar meýdanda ýerleşýän dünýäniň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada ilatyň köp islebilirgen hojalyk önümlerinden suwuk sabunlaň alty gapgat ýoğuja serişdirilen alty görnüşi, çeýli süpürgüçleň 15, 25, 72, 100 santy ýerleşdirilen 14 görnüşi, goru süpürgüçleň aşgana toý sadakalary we beýlekler üçin niýetlenen 4 görnüşi, igneşik ýumşadyjy serişdirilen 6 görnüşi, goru sodalaň bir suwuk sodalaň 2 görnüşi, şampundan 4 duş geliniň 2 we aýny ýoğuja serişdirilen 1 görnüşi önerilýär. Bu ýerde önümçilik üçin peýdalanýan suwlar dikkat edilen guýlardan alınýar. Kärhanada önerilýän hojalyk durmuşyna günnelik gerek bolan önümler üçin ulanýan ýakymly iýit beriji maddalar bolsa, olan geçkinli harytlary urilmegine ýeterge. Bu önümleň ýokary hili derejesinde bolmagy, günnelik buyurmalary esasyna müşterilen gün saýyn artmagyna ýetirýär. Mono hususy kärhanasyna önerilýän ýokary hili önümler ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde vilayatlaryna uğradylýar. Kärhanada önerilýän önümleň ak bazarlara sewda merkezlerini bedep durmagy, bu önümleri önergen işi hünärmenliň ihlatlarynyň zähmetleriniň kemsez ýerine düşýäniniň aýdyň şaýady bolýar. Häzirki wagtda kärhanada iş hünärmenliň 60 uly zähmet çekip, işler çalçyk esasyna alınıp barylýar. İşimizi barhaýlarlayan bu kärhanada geljekde de ila tarapyndan has köp islebilirgen önümleň täze görnüşlerini önermekligi ýoly goýmak gözüňe tutulýar. Häzirki döwürde bu kärhanada gigiyenik tämirleýici antibakterial serişdirilen bir neçe görnüşleri önerilip ilat köpçüligine ýetirilýär we uly islegden peýdalanýar. Bu orada kärhanaň işgärleri, daşary ýurtlyk hünärmenleri bilenim ýakyn hyzmatdaşlykda bolýarlar. Kärhanada önerilýän önümler bu ýerdäki hil barlakhanasyna gödöwçilikden geçirilýär. Kärhanada işgärler günorta hareket etmesi wagtyna naharlanmaklary, dinç almaklary üçin oňaýly şertler döredilen. Kärhanaň ruh bilen tem agdawy işgärleri ýurdumyzda telekeçiligi ösürmegi uruny edýän ýadowsuz taýlasy üçin milletiň arkadagyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayatyna we paýtagy Aşgabatda 15-nji dekabrda saat 20-den 16-njy dekabrda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty bolanyň berýän habar bilen tanışylaryň. Balkan vilayatyna üýtgap ýağmurly howa bolup, gün nordan teleskopda 94 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal öter. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradusçe maýl, gündüzine 11-16 gradus, kenariýa taraplaryna 5-10 gradus maýl bolar.
Ahırul aytına ütkü apriyamurtluq va olup ömürlü olma mümkün. Günni ordan teleskonto 94 metre etiyen şemal utar. Hova gecetini 2-7 gradus soğuk, günnidini 1-6 gradus. Gün orta günni or etraflarına 9 gradus açanı mayıl vurur. Marul aytına ütkü apriyamurtluq va olup ömürlü olma mümkün. Günni ordan teleskonto 8-13 metre etiyen şemal utar. Hova gecetini 2-7 gradus soğuk, günnidini 4-9 gradus mayıl vurur. Liverpool aytına ütkü apriyamurtluq va olup ömürlü olma mümkün. Günni ordan teleskonto 8-13 metre etiyen şemal utar. Hova gecetini 3-8 gradus soğuk, günnidini 1-6 gradus mayıl vurur. Daşoğlu aytına ütkü apriyamurtluq va olup ömürlü olma mümkün. Günni ordan teleskonto 94 metre etiyen şemal utar. Hova gecetini 6-11 gradus soğuk, günnidini 1 gradus soğukdan 4 gradus açanı mayıl vurur. Payitahtın Aşgabatda ütkü apriyamurtluq va olup ömürlü olma mümkün. Günni ordan teleskonto 8-11 metre etiyen şemal utar. Hova gecetini 2-4 gradus soğuk, günnidini 2-4 gradus mayıl vurur. Yurdumuz boyunça dekabr ayının 16-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany açylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüçkörüniň beçörüniň hadadan 9 oturum artma bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, pasly güräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşar. Bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlarım, şunun bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär etýär. Ähli ösüşýän ödeninde bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sag bolun, edi ýylaşar.